Bu da Türkmenistan'a ördüğüm 5-nji garaşdyrlyk gibi iller boldy. Garaşdyrlykdan soňra Türkmenistan'a täze bir giýimin ýazmak, täze bir milli ankyzat ýazmak gündeme onu her kimden islediler. Ýokdy olary başga ýazdylar. Hemmesinden bir Türkmenistanyň bir giýimin göreçekdi. Ben de şol wagtda ördüğümü Türkmenistan'a öğrendiğimi şu şekilde yazdım. Şonu mokap bereyim. Sağ olun. Türkmenistan'ım. Ştayda yine bir dağıtmamı Asmanın iyisi âlevun yurdu diye. Asmanın iyisi âlevun yurdu diye bir azıcık adı düşündürüş vereyim. Âlev ya âlev kadim 5.000 öňdüren Sümer ýadygyna gök tanrysy diýmek. Bir ýyldız çekerler, İdogram Sümer ýadygy. Şol Sümerler İdogram nemesi elifbini öğretýärler. Şu elifbi Türkmenistan'dan başlar. Beýlen nähreýine her tarapda göçüp gitýärler. Şonda da tekmil bolup hatı öwrülýär. Onuň şolun dilinde Sümerlerden birinci kitabym şahatında. Sümerlerin dilinde Anu diýmek asman tanrysy diýip. Şol bir ýyldız çekipdirler. Ýylda 2 ýyl okapdyrlar. Biri an, biri de diňir. Bizim tanrı diýär. Şu diňiri o da tanrı manysynda, Hudaý manysynda. Ona şol asmanyň ýyly ýaly ýurt diýip başlaýar. Şonu bir düşündürüş bereyim. Türkmenistan'ım. Asmanyň ýyly ýaly ýurdy. Müň ýyllardyr ýaşyň Türkmenistan'ım. Göreşiň, balaşyň fenalyň ýurdy. Şoň bilen diýersiň Türkmenistan'ım. Bu çoğunda doğdu insanlık ağı, şafağında attı dostluğun hengi, dağı. Şafağından attı dostluğun dağı, tamdıran tarınna azatlık hengi, ölçmedin ocağın Türkmenistan. Oğuzdan prağa münglerçe dağı, aklın payhasın öyü otağı, tumurdan göğrağı, arslan yatağı, her dağın, her daşın Türkmenistan'ım. Diýereligim de vatan ışgı, söýünden doğrudur yüreğimin köşkü, gövel ene dilim durak bir ışgı, buysancım, kuvancım Türkmenistan'ım. Garaşsız vatanım geleceğin ýagty, bir güneşe fari eýerläp wagty, Tanrymdan dilemen sensiz hiç bagty, sensiň ömrüm, ýaşym Türkmenistan. Köp owaly agyr günleriň ötdi, başyň beýikli asmana ýetdi, şeýle bir ajaýyp şanlykdan atdy, batmaz ak güneşiň Türkmenistan. Berlin 1996-njy